Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, 95-nji ýyldan 95-nji ýyldan 5-nji jelese. Geçen hepde birki sany gürrüň agzamda, bäzen musulman doganlarymyz birki sany şobhe diýen ýalak sorag zehinlerine düşüpdir. Onsoň şo zatlar açyklanmaklyk gerek. Iki zat adamzady heläk etýän zat. Iki zat hanabadanyny berbat etýän zat bar. We şo iki zat jamaany küllen helakete oklap başarýar. Bir-ä şubuhat bolýar, bir-de şehewat bolýar. Allah tebarek we taala şu şubuhatyň mukabylynda We tewasaw bil hak diýipdir. Dogryny aýdyň, aradaky şübheler, galat fikriler, galat zehniler aýrylsyn diýipdir. We şehewatyň mukabylynda jamada ynsany nagadar zatlar özüne garşy garşy sowuk berjek bolýar. Oň hakynda we tewasaw bis sabr, bir-biriňizi sabra çagyryň. Ke şu dünýe geçip gitjek zat, hiç kime galjak zat däl. Inälek hem ölmeli, Allah tebarek we taala sataşmaly. O dünýede hesap-kitap bar diýip, bir-biriňe tabşyryp duruň diýipdir. Otam şo bir bodike jamaada, hanabadada, öz wujudyňda şony hemişe açyklap durmaly, şo body şubuhat. Wagty şübhelere jogap berilmese, töhmetlere jogap berilmese, galat fikirlere jogap berilmese, tarap näme etýär? Şeke düşýär. Hemçinaniki Pygamber Huda aleýhissalatu wesselamyň zenanasynyň hakynda töhmet gurdular. Ýehud şuny bilýär, ki wagty bir adam, wagty bir hanabada, wagty bir mejmua şübhäň aşagyna girse, töhmetiň aşagyna girse, şoňa dige etimat aýrylýar. Osam soram ol aglany bilende, aglap gürrüň beren bilende, her forum jamada din-diýanet diýen bilende, çonki şoň öz şahsyýeti mähelli sual bolupdyr. Barmak goýmana ýer bolupdyr, şol adamyň aýtýan kepi kabul edilmeýär. Ýehud şu mugyýatdan, jamaaň şu muradyň eserguzarlygyndan habary bolansoň, Jame-şynasyda beter öwe gidip, Pygamber Huda aleýhisselamyň hut hanabadasyny nyşana tutdular. Ony haýtan näme etdiler? Gelip-de, şu Pygamber Huda aleýhisselam hanabadasyna bir munafygyň üstünden geldiler, şöbhe okladylar ki, Nauzu billah, Pygamber Huda aleýhisselam zenanasy näme etdi? Nauzu billah, nauzu billah zyna edipdir. Hazreti Bibi Aýşe razyýallahu anha hakynda. Onam Allah teberek we taala da bu dünýäni imtihan ýer goýupdyr. Pygamber pygamber Allanyň mehbuby, olar hem ki Allah pygamberiň zenanalary, olar hem Allanyň welisi, emma şu arada adamlar imtihan bolmaly. Kim hakyň ugruna gitýär, kim nefsiň ugruna gitýär, kim tahkyk etýär, kim dilini saklaýar, kim dilini saklamaýar. Allah teberek we taala şu hakykat, şu urlan töhmetiň, Şu ara düşen şöbhäň, şyň hakykaty barmy ýa ýokmy, şyny bir aýlap gije oklapdyr. Ta adamlar arada saýlansyn. Kim hakyň ugrunda, kim şeýtanyň ugrunda gitýärler. Osam şol şöbhäň jogaby, töhmetiň jogaby, şu bir muradyň jogaby bir aýa gijä galýar, eziz kep aýdylýar. Pygamber sallam aýdylýar, aýdylýar, jamada aýdylyp dur, aýdylyp dur. Pygamber Hudaý sallam ahyr takyk etme boldy diýýär. Ahyr takyk etme boldy diýýär. Hazreti Bibi Aýşaň kenizinden soraýar. Oňa Hazreti Aliden soraýar. Hazreti Omardan soraýar, ondan soraýar, mundan soraýar. Ahyr pyýasynyň ýüregi tagat tapanak. Şu ba bolanmyka, bolmadymyka, wagyýeti barmyka, ýokmyka? Nihaýatdan bar kime bardy diýýär? Bibi Aýşa radiyallahu anh öz ýanyna bardy diýýär. Ony aýtan aýdan kefi näme boldy diýýär. Çünki pygamber pygamber, pygamber gaýypdan habary ýok. Pygamber basyrly zatdan habary ýok. Pygamber aýandada näme boljakdan habary ýok. Meger ki Allah Taala habar bermese. Gözeşdeden de habary ýok, meger Allah Taala habar bermese. Aýa Bibi Aýşe radiyallahu anha şeýle bir iş nauzubilla edipdirmi etmäpdirmi pygamberiň habary ýok. Ýöne pygamber şeýle geçdi. Wagty şübhelere jogap berilmese, Şaýatlara jogap berilmese, töhmetlere jogap berilmese näme bolýar? Pygamber-de şeke düşýär. Pygamber sallam ahyry gelip näme diýip diýýär? Ki ýa Aýşa diýip diýýär, eden bolsaň toba et diýip diýýär. Eger etmedik-de bolsaň, Allah Taala seniň pakyňy beýan eder diýip diýýär. Şoň hakynda Sure-i Nurda Allah teberek we taala on aýat indirip Bibi Aýşe radiyallahu anhanyň haklygyny, hakykatlygyny, pakdamanlygyny, afifeligini. He? Sabyt edipdir. Şuny hesap et, Pygamber Hudaý sizden wagty keşdada şoňa töhmet durulypdy, jamada aýlypdy, diýlipdi, aýdylypdy, diýlipdi. Şoň jogaby gelmänsoň Pygamber Hudaýda şeke galypdyr. Şo taýda musulman dogan biz ýani bir mejmuada şu taýda ýaşap ýas. O sada elhemde bir ýagşy niýet bilen üýşýäs. Bir iman bilen, bir akyda bilen, bir fikir bilen ki biz Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä, Hanefi mezhebe görä ýaşajak diýip bala hem şu suratynda biz bile şu arkalaşyp gezip ýat. Eger ehýanan haýsy bir şübhe bolsa, haýsy bir töhmet bolsa, şuny gelip soraň. Ýa şu başda aýdylýan gürrüňlerinde hakynda haýsy bir muret saňa sual bolsa, şuny gelip soraň. Şaýat men ters düşündiren bolaýyn. Şaýat asla men ýalňyş aýdan bolaýyn. Ne? Mümkin şeýle däl. Her kim ýalňyşýar. Şaýat men ýalňyş aýdan bolaýyn. Ýa şaýat sen ters düşünen bolduň. We şaýat seniň ýüregiňe düşen şöpe başga adamlaryň ýüregine düşmedik bolsun. Şo taýda musulman dogan siziň wezipäňiz şi, her bir töhmet ýeke urulýar. Her bir şöpe ýeke saňa düşýär. Şuny hetmin açyklamaklyk gerek. Ki meni sen bir-birimize etimat edip öe gideýin. Eger şübhelere jogap berilmese, şübhäni ýürekde saklasaň, oňam aýtmasaň, soramasaň, aňyrsy ýetmeseň, sen pygamber Hudada bolsaň näme etýär? Şuň ahyr yzy näme bolýar? Nauzubilla şeke bolýar. Indi bu o tarapa gazýan näse pikir et. O tarapa gazýan ne pikir et. Bir adam iki dogry düşünmejek bolsa, o dogry düşünmäň yzynda däl ol. O dogry düşünmäň yzynda däl. Pygamber Hudaý zenanasynyň pak dämelliginiň hakynda on aýat inipdir. Häzir ony sen aýdyp bereli bar. Häzir ony sem aýdyp bereli bar. Ozam sen hesap et, wagty gelen sen ki musulmanyň ýüregine şopa düşüpdir, şek düşüpdir, bir töhmet turupdyr-la yzdan bir zat aýdypdyr-la saňa gelip açyklanmasa, ozam ol yzdan näme kep gürrüň dörär? Ony şo taýda musulman doganma şybody sebäbi biz habardar bolmaz öz hakymyzda. Ozam ol musulman dogan öte ýagşy nep bolup soran gürrüňi, soran ol öňki hepde men bir görlen diş aýtdym bilýäň. Ol musulman doganym ýagşy nep bolup bir ýagşy zat aýtdy. Ki, Amanlahun, mabada şi bir hol mellik alýan ýalak. Ki, o-da pygamber diýşinden görüpdir-de, şeýle-şeýle ştak gelipdir, daşlap bererlemişdi-le, Kümüşdepäň içinde, şi bir mellik alýan ýalak diýip düşünlamasyn. O-da musulman doganym, şi bir Kuranda gelen zat. Lehumul buşra fil haýatid dunýa we fil ahire diýýärler. Bir buşluk şu diýipdir. Näme buşluk? Pygamber sallallahu tefsir etýär. Bir gawdy iş bar. Şi ýa özüň görýärsiň, aw ýura lehu. Ýa şol üçin görülýär şol. Bir buşluk şi. Ondan başga hiç zat däl. Bu däl ki şi iş görüpdir, hä indi boldy, öwlüýalla boldy bula, jennetide sabyt boldy. Ýok. Şyň yzynda heniz kän tozanlar bar, kän dessendarlar bar, kän peller bar. Siz doga ediň, sabyt gadam dursun, sag-aman iman bilen gidilsin. Şiýany şuny şähetde düşünmeli-la, gawy diş görýärdiň, ýa seňe görüp biri görýä, ýa seň jamatyň hakynda biri görýä, şy fakat derhetde buşluk, hä, şy bir täýit, şo-da bir zatçy. Indi galypdyr yzynda sabyt gadam durmaklykda. Sabyt gadam durmaklykda olakan gürrüň bar. Şony Allah tebarek we taala Kuranda Bel'am ben Ba'uraň dastanyny aýdypdyr. Wetlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ fenseleha minhâ feetbe'ahu'ş-şeýtan fekâne minel-gâwîn ve lev şi'nâ lerefe'nâhu bihâ velâkinnehu ahlede ilel-ard vettebe'a hevâh fekâne minel-gâwîn Gümrah boldy, bir alym müşrik öz. Şeýle bir alym müşrik Allah tebarek we taala Kuranda şonuň wakasyny getirýär. Wetlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ Biz oňa nyşanylarymyzy berdik diýýär. Şygadar bir ynsan alym müşrik şol, mustejabat dawa müşrik takwa taýdan. Doga edende set-de-set Allah kabul etýärmişdik. Soňram şony şo Musa aleyhisselam wagtynda gelipdi barahim şo zamanyň fasyklary, fajyrlary Musa pygamber bilen tersleşip, ýehudyň içindäki gelip gelen ady musulmanlar gelip şuny tehrik edip, nahaýatam bir zenany ara salyp, şony näme diýýär, sen Musa aleyhisselam aleyhine doga etmeli. Baba diýýär, bula Hudaýyň pygambary. Men muňa doga etsem, Hudaý meni tutar. Ýok. Her tarapyndan gelip, şeýtanyň ýoly oýnaýar, şeýtan. Şeýtan Kuranda näme diýipdir? Adam zady gomrah etmeden şeýim, we la'atiyannahum gat'an men ynsana gelerin, min beýni eýdihim, öňünden, we min halfihim, yzyndan, we an eýmanihim, sagyndan, we an şemailihim, solundan. Şeýtan wagty gomrah etjek bolýar, döş töwereginden gelýär, we la tejidu ekserahum şakirin. Köpüsini näşükür taparsyň öz bendeleriňden diýipdir Allah Taala. Muňda daş-töweregini aýlanypdyrlar, aýlanypdyrlar, ahyr egfal edipdirler. We nahaýaten gitýär bir dagyň üstüne Musa aleýhissalama doga etmeden çürim. O barýarka eşegi bilen durýar ýaky. Ýörýenak, urýar, urýar, ýörýenak. Ahyr eşek gepledi diýýär. O sen niräk barýarsyň? O perişdeleri görmeýäňmi? Sen niräk barýarsyň? Sen Hudaýyň pygamberine doga etmäne bolýarsyň. Onda-da gulak asman gitýär. Tana haýtan betdoga eden şol. Betdoga dili sallanyp, eýni it ýalak, Femeseluhu kemeselil kelb, in tahmil aleýhi ýelhes, ew tetrukhu ýelhes. Şu adam ahyr it ýalak boldy diýýär. A ol musyjabat dawam içdi. Allah Taala oňa biz äteýnahu äýatina şu gadar öz ylmyndan, biliminden alsa şoňa kän fazl edipdir. Emma ahyr agybaty näme bibat bolupdyr. Pes bir dişi görlüpdir bu fakat bir hoşluk, bir buşluk musulman. Muň yzyndaky zatlarda durmada gürrüň bar. Ki doga del Allah Taala näme etsin bizi sabyt gadam aýlandyrdy. Ondan sonra musulman doganym ki öňki jelesede tagwaň üstüne biz gürrüň etdik bile. Bir näçe sene aýat okaýasym gelýär ki Allanyň mededi, nusraty, Allanyň maiýeti dünýede ahyretde näme? Tagwa bilen musulman. Eger biz takwa ygtyýar etsek, ýagny her haýsy bir etýän işimizde biz sogap diýen jembäni gözüň öňünde tutmaly. Emma şu sogap diýip jembäni gözüň öňünde tutşuň ýaly, şuny etmeseň günä bar. Şu günäden gorkup Allah Tagalanyň nafermanyýetinden gaçmaklyga näme diýilýär? Takwa diýilýär. Sen şu wagt öde namaza gelipdirsiň biz şu wagt. Şu namaza gelmek sogap şu wagt. Emma namaz jemaatdan galmaklyk günä ýöne. Şoň günä ýerinden gorkup, namaz jamata gaýtmaklyga tagwa diýilýär. Gelmeklik sogap, şunda nagadar sogap bar? Öňki hepde aýtdyk. Emma şoň o gapdalyndan gorkmaklyk, keşi eger men barmasam, Allah Tagala şundan narza, şoňa tagwa diýerler musulmanlar. We şoňa meňzeş bar ahym, araz aýda araza tutmaklyk sogap zatdyr. Şoň sogap kysmatyny gözläp, eger men araza tutmasam Allah Tagalaň narzalygy şi, tagwa, Hudaýdan gorkup-da arazany tutmaklyk, şoňa näme diýilýär? Tagwaň bir derejesi musulman dogan. Ene-ataňa ýagşylyk etmeklik sogap et, ene-ataňa sen şo diýenini et diýersiň, şulaň hemmesi sogap zat. Emma Allah tebarek we taala, Ve la tekul lehuma uff, eneňe üf diýip-de aýtma diýipdir. Ataňa üf diýip-de aýtma diýipdir. Şo Hudaýdan gorkup, ene-ataň saňa ajyrak kep aýdanda, ýüzüňe kep uranda, haýsy bir zadyňa sen nagadyr edende, ýene şu zada Hudaýdan gorkup, şoňa hiç zat diýmesinlige näme diýilýär? Tagwa diýilýär. Tagwa diýenleri näme? Şu günä diýip şondan gaçmaklyk musulmanlygyň. Şu wagt o näle sen sakgal goýýaňa? Sakgal goýmaklyk sogap şi. Muňa hiç gürrüň ýok. Emma sakgal goýmasaň näme? Hä şu pygambere meňzemesem men näme? Şuň günä gysmaty bar, şu tasy şu Allah Taala narza etjek diýip sakgal goýmaklyk şuňa diýerler musulman dogan tagwa. Ýa näle kim namaz okaýanda sen şu wagt tofugy erkek adamyň görnüp durmaly. Bäri başy hökümi näme sünnet. Bäri başy sünnet. Şuny galdyrsaň-a sogap. Emma şuny men galdyrmasam hilafy sünnet bolýar şi. Şerigata aýtýan-da aýtýan jüresi däl şi diýip, şon Alladan gorkup-da bara hem tagwa ygtyýar etmeklik, şo günäden el çekmeklik, şo ynsany bara hem Allah Tagala ýakynlatýan zat. Şo zady Pygamberimiz aýdypdyr, Ittaqil maharim tekun a'budan nas. Allanyň men eden zatlaryndan gaç. Allaň etme diýen zatlaryny etme, ozam sen abid-terini bende bolarsyň diýipdir. We şoň hakynda Kuranda Allah teberek we taala nagadar buşluk berýär. Bir näçe sany aýaty men okyp bereýin. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. We men ýettekillah her kim Allahdan gorksa, günäden el çekse, yec'al lehu mahraja meni Allah şol üçin bir ýol açjak men diýipdir. Yec'al lehu mahraj. Allah şony, men şoňa ýol açjak diýýär Allah Taala. We yerzukhu min haythu la yahtesib. Güman etmeýän ýerinden ýetirjek diýipdir. Bir murat peş gelip dur saňa peýda. Men gözüm bilen gören zat aýdaýyn. Men bajam bar. Oňam şo baja geldi bir gün Ýaňky banky mesgenine zatda bir siz jaýa bir siz zatlar edip barahym, wam berýärler, bir zat etýärler. Onam getirdi hemme zady teýýar. Emzady edigeji erti alamaly. Oňam üstüne ýene näçe derset gürrüň bar. Oňam sen men şuny alaýyn alma, men sen şuny diýdim, dogruja duran oç sen şuny alma sen şuny diýdim. Hemme zady amada alamaly, men sen Allahdan gork, sen dogrusu reba başyň içinde, derset başyň içinde, sen etme şuny men diýdim. Nihaýatdan şo gije bu-da gaty basyrganypdyr. Onuň üçin daňdan turup şo durşuna ýyrtdym diýýär şo durşuna. Emma şol Allah tebaraka we Hudaýdan gorkup eden iş şo. Şyň öýi daşy bir ýerden jurlandy, onsy beýlen jurlandy, muny beýlen jurlandy. Çalamjak yz ýanyna şu öý salyp çykaryşy. Her kişi Allah Tagalanyň aýdany şi. We men ýettekilla, her kim Allahdan gorksa, ýej'al lehu mahraj. Allah şoňa bir ýol açjak diýip dur özi. Näce ýol açylarka? Muna bagladyň indi. Allah Tagala wada beripdir, We ýerzukhu min haýtu la ýahtesib. Güman etmeýän ýerinden ýetirjek men diýipdir. Neyse bir iş murat peş gelip dur. Peýda bar şunda. Onam oň gapdalyndan şoň öz erkek dogany şony aldy. We şol najaýyz işi etdi. Şoň üsti bilen ne jaý çykdy, dogry. Sygyr gitdi, goýun gitdi, öýdäki telewizion gitdi. Nagadar bergili. Näme diýip, şoňki şo günä mübtela boldy. Allah tebarek we tealaň wädesi. We men ýettekillah her kim Allahdan gorksa, ýej'al lehu mahraja, Allah şoňa bir ýol açjak. Näce ýol açylmalyka? Oturda sen müň däne gümän et, Allah wäde beripdir, we ýerzukhu min haýsu la ýahtesib, gümän etmeýän ýerinden ýetirjek diýipdir. Her näce oturda gümän eda. We men ýettekillah her kim günäden gaçsa, ýej'al lehu min emrihi ýusra, Meni Allah diýýär, Allah tebarek we teala. Allah şoňa bir öz işinden aňsatlyk goýjak diýipdir musulman dogan. Şol esasda Malahym takwa ygtyýar etmeklik ynsany Hudaýa ýakynlatýan zat, dünýäňde abat etýän zat, ahyretinde abat etýän zat. Ýa hamana şo weswese bolýar ynsan. Wagty ynsan günäden göwresini çekse, Allah Taala seň ýüregiňde bir nuraniýet goýýar. Seň ýüregiňde bir angize goýýar. Seň ýüregiňde bir şenagt goýýar. Sen weswese bolaňda bilýäň şeýtan geldi şu wagt maňa. Şeýtan geldi, weswese edip dur şu wagt. Derrew Hudaýa mütebetje bolýarsyň. Nämäň berekedine? Şo tagwaň berekedine. Innellezînettekaw bişek ol erkek zenanlary ki, günälerden göwrän çekýärler. Izâ messehum taifun mineşşeýtan wagty ki bir güruh şeýtanlar şony weswese etmän durýarlar. Erkek ynsanyň şeýtanlaryndan, jynyň şeýtanlaryndan şony wagty ki weswese etmän durýarlar. Tezekkerû Allany ýatlaýarlar diýýär şolar. Fe-izâ hum mubsirûn, Gözleri açylýar. We şeýtan weswese edip dur. Nämäň berekedine? Şol takwanyň berekedine. Ahun molla bir gerek zat näme? Ylym gerek. Allah Taala ne? Wettakullah, Allahdan gorkuň, ýagny günäden el çek. We yuallimukumullah, Allah size ylym berjek diýipdir. Takwaň bereketine. Wagty takwa günäden göwräňi çekmeklik bolmasa, hylafy sünnet zadyna göwrä çekmeklik bolmasa bar ahim, şu näme etýär? Ynsany Allah Taalanyň mededinden gaçyrýar. Allah Taala näme diýýär? Innallaha ma'allezine-ttakaw. Allah takwalar bilen diýipdir. Ýagny Allah Taala men Allahdan her kim gorkup günäden el çekse, haýsy bir günä bolsun ki haram bolsun, wajyp bolsun, hylafy sünnet bolsun, hylafy şeriat haýsy bir zatdan, şol Hudaýdan gorkup Allah şundan narza diýip musulman doganym Göwräňi çekmeklik, şu näme etýär? Ynsany Allanyň mededi bilen hemra etýän zat. We ondan göňde, ondan göňde ýene bir gürrüň bar. Allah tebarek we muny aýdypdyr ýöne. Tagwa boljak bolsaň näme etmeli? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ittakullah, Allahdan gorkuň. Bir. We kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýýär. Ýagny sen dogry boljak bolsaň dogruçylar bilen bolmaly. Dogruçy kim bolsam, dogruçy ol bir adamlar ki aýtýan kepleri bilen bolup bersin jur gelsin. Kitap bilen jur gelsin. Ondan şo zadyň goşulýan ýeriň, goşulýan jamatyň takyk etde gör. Şu kep aýdylýar, şu aňyrda kitapda barmy ýa ýokmy? Eger kitapda bolsa pesinden dogruçy adamlar bilen goşulyşyp gezip ýörüň. Eger kitapda bolmasa, aýtýan zady bir zat, bolup ýörşi başga bir zat, aýtýan zady bir zat, kitapdaky zat başga bir zat, Allah Tagalanyň şuny aýdanyna we kunu ma'as sadikin, dogruçylar bilen boluň diýipdir. Şo ştada näme etdi musulman dogan bitmändir. Otam şo taýdan inşallah Taala bar şi erte agşam inşallah hudy mowzuny Allah tebarek we taala towfik berse öe oturyp gideris. Zindigimizde tagwany ygtyýar edeýli. Başymyzdan ta topugymyza boýunça 24 sagatda şerigatda haýsy bir zat iki günä diýip aýdylýan bolsa, we bilmeýän bolsak da soraýly, şo zatlarda musulman dogan göwräni çekmeklik gerek. Elbetde bir zat bar ýöne bu zamanda musulmançylyk sen Allah bilen pygambere görä boljak bolsaň tozan turdy ýaly başyňa. Tozan turdy ýaly bilýäň. Pygamber sallam wagtynda şu sahabalara bar ahim däli ýerlemişdik. Dälipdir diýerlemişdik. Şu zamanda-da şeýle. Sen eger dogry Hudaý bilen pygambere görä boljak bolsaň, hetmin saňa däli diýerler musulman dogan. Elbetde erte agşamdan çürim musulman doganym tagaza etdiler şu ýaňky Erejebaýyň arazasynyň hakynda. Ki bir sili fezailler şuň hakynda aýdylýar. Aý şuň wagyýeti barmy ýa ýokmy? Erejebaýyň 27-sini araza tutsaň, falança sogaby bar, falanjyra bar. Eger Allah towfyk berse, erte agşam Ol esli mowzuda galar, men başarsam şoň hakynda inşallah taala çonki ýakynlaşygylýan şo ýa girdim şo bir çetinden. Ertir birmi? Ha, şoň hakynda türkmençilikde bar ahim bir sili faziletler aýdylýar ki umuman şular bibonýat gep. Hä, umuman bir bibonýat gep. Ýa bidun takyk aýdylýan kepler. Inşallah Allah towfyk eder, erte agşama men ýetişdirip bilsem-ä şo gürrüň bilen ýoga-da esli mowzu inşallah girer. Erjep aýy diýip bolsa, şähetde mustahap şuny tutmaklyk, sogap. Şähetde şuny diýmekde muşkil ýok. Emma ondan artykmaç bir ýylyň arazasy, üç ýylyň sogaby falan, şularyň üstünde gürrüň bar, inşallah men erte agşam Allah towfyk berse, hawa, Allah towfyk inşallah aýtyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.